Ukrainanyň gündogurunda separatistlaryň belli komandiri Aleksey Mozgovoyň jaýlanyş mirasymy geçirildi. Ol 23-nji maýda näweli topar tarapyndan öldürilipdi. Mozgovoyň kim tarapyndan öldürilendigi henüz hem nämälimligine galýar. Onuň janyny gat etmek finansyklary odal hem ensemege geçirilipdi. Azerbaýjanda opozisiýa toparlary özleriniň adaty respublika güni ýürüýüşini geçirmek üçin ýurdun ilkinji prezidentiniň dogdy owaty Nafkana ýygnandylar. Opozisiýa liderleri ýurdun häzirki prezidenti Ilham Aliýewi tanqidlediler. Soňky aýlaryň dowamynda Azeri häkimetleri opozisiýa aktivistleriniň, dissidentleriň we jurnalistleriň ensemesini tutup etdi. Pakistanyň Demirazyk günwataryndaky Peshawar şäherinde yerli söwdegärler Tewitdäki köp sany polisiýanyň özleriniň biznesine yaramaz täsir ýetirýändigine aýdyp protest geçirdiler. Söwdegärler alyjylaryň öz uluglaryny goýmak üçin yer tapmaýandyklaryny belläp, polisiýanyň idarasynyň başga bir ýere geçirilmegini soradylar. Siz Azatlyk radiosynyň sugünkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.